Türkmenistanda howanyň temperaturasy adaty klimat kadalaryndan pes bolmagynda galýar. Güýçli aýadly howanyň arasynda ýaşaýyş jaýlaryndaky merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Ýurdun dürli sebitlerinde ýaşaýjylaryň elektrik, gaz we suw üçünçlügi pes bolmagynda galýar. Käbir sebitleriň ýaşaýjylary bu hyzmatlaryň ýygyderli kesilmegi bilen ýüzbeýdi bolup, ilatyň ýylanmak meselesindäki kynçylyklary dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerinden maglumat berdiler. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistan Eýrana aktarýan tebii gazyny kesdi. Aýadly howada paýtagtyň ýaşaýjylary elektrik we suw üçünçlüginiň kesilmegi bilen ýüzbeýdi boldular. 15-nji ýanwarda tutuş gündiýen ýaly şäheriň parahat etrapçylarynyň aglaba ýaşaýjysyna elektrik we suw berilmedi. Ilatyň suw üçünçlügi 16-njy ýanwarda gün ortan ýola goýuldy. Paýtagtyň köni etrapçylarynda hem suw we tok kesildi. Ýaşaýjylar şäheriň beýleki etrapçylarynaky tanış bilişleriniň öýlerine baryp, olardan suw alyp gaýdýarlar diýip paýtagtdaky habarçy aýtdy. Lebap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherindäki we etraplardaky, owalardaky ýaşaýyş jaýlarynyň tas ählisinde merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary işlemeýär. Öýleri ýylatmak üçin niýetlenen turbalar buğdiýaly bolmagynda galýar. Etraplaryň çetki owalarynda gaz üçünçlügi juda pes bolup, ýaşaýyş jaýlaryndaky gaz plitalary zordan ýanýar. Hususan da Çärjew etrawynyň Watan, Ýasydepe, Lebap owalarynda şeýle-de Könaryk owasynda ýyla zordan çaý gaýnadyp nahar bişirip bilýär. Şu ýagdaýda ýylat gaz peslerinden peýdalanyp bilmeýär. Sebäbi peci iň ýokary derejesinde ýakanyňda da kukurt çöp ýakan ýaly alaw görünýär. Häzir müňlerçe hujuluk ne gaz pesden ne de merkezleşdirilen ýyladyş ulgamyndan peýdalanyp bilýär. Diýip Lebapdaky habarçy aýtdy. Marynyň Tagtabadar etrawynda bolsa gaz üçünçlügindäki näsadlyklar sebäpli paçygaly ýagdaýlar ýüze çykdy. 13-nji ýanwardan 14-ne geçilen gije etrawyň köp owasynda şol sandy Azatlyk, Marçak owalarynda gaz üçünçlügi duýdansyz kesilip, soňra gaýtadan ýola goýuldy. Munyň netijesinde bir näçe ýaşaýyş jaýynda ýangyn döredi. Ölüm ýetimmarada hiç ýyly habarlar bolmasa da ýangyn sebäpli köp maşgala aýadly howada ýyly ýerinden hem galdy. Bu maşgalalaryň sany we olara döwlet tarapyndan haýsydyr bir kömek berilenligi barada anyk maglumat ýok. Dip mardak habarçy gazyň kesilmegine esasy gaz liniýasynda emele gelen näsadlygyň sebäp bolandygy barada maglumatlaryň bardygyny hem bellidi. Azatlyk ýerlik gaz, suw we elektrik üçünçlük edaralary bilen habarlaşyp, ilatyň ýüzbeýdi bolýan bökdönçlükleri we bularyň sebäpleri barada kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda dowam edýän adatdan daşary aýadly howanyň ýurt raýatlaryna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtman gelýärler. Türkmen media serişdelerinde ýurtda ýagan garyň goşadyrnak içinde tebigaty hasda gözel keşwe getirýändigi barada reportajlar görkezilse-de ilatyň ýylanmak bilen bagly kynçylyklary asla agzalmaýar. Ýöne bu habarlaryň arasynda prezident Serdar Berdimuhammedow iki vice-premiýeri we ýurdun iki döwlet konsernleriniň başlyklaryny bir kenç ýylan etdi. Vice-premiýerler Şahym Abdurrahmanow hemde ýurdun guruluşyk, senagat we energetika toplumyna gözegçilik edýän vice-premiýer Çarmurat Pürçekow şeýle-de Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Batyr Amanow we Türkmenhime döwlet konserniň başlygy Niyazly Niyazliýew ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzetmek soňky ýedek duýduruldy. Prezident käýinçleriň sebäbini döwlet resmiýetleriniň goşadyrnak içinde wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän işde goýberen düýpli kemçilikler üçin diýip häsiýetlendirdi, emma adatça bolşaýaly jikme-jik maglumat bermedi. Bu aralykda Eýranyň we Türkiýanyň medeniýet serişdeleri Türkmenistanyň 12-nji ýanwarda Eýrana eksport edýän tebii gazyny aktarmagy besedendigini habar berýärler. Tasnim habar gullugy muňa Türkmenistanyň içerki gaz üçünçlük ulgamyndaky kynçylyklaryň sebäp bolandygyny aýdýar. Bu habar barada häzirlikçe Türkmen medeniýetinde hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Ýanyç energiýa serişdeleriniň gorlary boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanda ila tutuş ýylyň dowamında, hususan da aýadly gyş aýlarynda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemezligi, gaz, elektrik we suw üçünçlüginiň ýygyderli kesilmegi bilen ýüzbeýdi bolýar. Maglumat üçin aýtsak, howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň habaryna görä 16-njy 22-nji ýanwar hepdesinde Türkmenistanda howanyň temperaturasy adaty klimat kadalaryndan pes bolmagynda galýar.